Tomoşaçylyň söýgüli el çarpışmalary ve sahnada çykyş edýän artist üçin gaty wajyp. Sebäbi diýende tomoşaçyň el çarpışmasy artistiň ikrarnamasy. Ol sen şu ýerde durup tomoşaça aýdýan sözlüň kabul edilmegi. Demek sen gowy artistliň. Gowy artist diýen adam münasip bolup, halkyň ýüreginden uly sevgisine münasip bolan artistleň sanlar onlarça. Olar türkmen teatr sunuwatynyň düýbini tutan halypalar. Olar ine şu mekanyny işlänler. Häzirki Türkmenistanyň Molyny pesadynaky talipler teatryna. Şu gatky döwürde şu teatrda ýüllerçe talipler bilim alýarlar. Olar şeýle bir özleriniň çuň ykbalyny şu teatra bagş edip giden halypalaň ýüren ýollarynyň ýürýärler. Olar şu mukaddes sahnada tomoşaça bakyp öz ýürek sözlerini aýdýarlar. Bu olar üçin gaty uly buýsanç. Olaň özleriniň ykballarynyň iň bir şowly sahypalary. Çünki şu teatrda, şu sahnada gaty uly ägirtleň onlarçasy tutuş ömrüni bagş edip tomoşaça öz ýürek sözlerini, gahrmanlarynyň ýürek sözlerini, has dogrusu artistlik diýen ömrüň köp böleginiň ýürek sözlerini tomoşaça ýetiripdi. Olar ilk başta edil şu wagtga okap beren talipler ýaly ýörjönlükden kämillige çenli, uly halypalyga çenli ine şu teatrda ömürlerini geçiripdiler. Özleriniň ikinji öý hasaplan şu teatryna halypa artistler ýaşapdylar. Tutuş durky bilen, tutuş düýrmegi bilen. Olar özünden soňky neslede, bize de şu sahnada ýaşamagy ünnü etdiler. Sahnada ýaşamak bolsa, tomoşaçyň kalbyna ýaşamak. Tomoşaçylyň şeýle uly sevgisine münasip bolan halypa artistleň birem Türkmenistanyň halk artisti. Türkmen halkynyň söýgüli artisti adyna münasip bolan, gowy artist adyna münasip bolan Yelizaveta Garaýewa. Bir 1984-nji ýylda Yelizaveta Garaýewa bilen tanışypdyk. Şo wagt institutda okuyan döwrümüz, talip döwrümüz Türkmenistanyň halk artisti Aty Alow Böregli Şadestanyň Harman näli şahadyny sahnalaşdyrdy. Şonu şo Kerem'in kesi bardy. Şonu o döwürlerken şo ýaş artistlerin içinde de taliplerin içinde de kän aýdyp bilýänem ýokdy da azdy. Bir ýollaşymyz toý edenne, şonu bir toýda bir kısan ben toýgutlap aýdym, halk aýdymy. Şonu Atalow men näde bir ýaş oglan gözläp ýön asıl okuwçym sen aýdym ekeniň men bilmeýändim. Sen ertir teatra bar diýdi. Bir görnüşige taýýarlyga bar diýdi. Ondan öňünden tapşyrdy baňa Yelizaveta Garaýewa bilen oýnamalsyň. Şoň bilen bir sahnada bile çykyş etmelisin. Olar tejribeli artistler, ýöne sen aljyrama, çekinme. Öz gowy adamdyr, ýöne talapkärdir diýip öňünden tapşyrdy maňa. Ondan şo taýda benim Kerem'in keşfini ýerine ýetirdim. Entek bir ýaş oglan talip, tejribe ýok. Edil maňlaýymda Yelizaveta Garaýewa tür, şoň bilen taýýarlyk işlerine başlamaly. Ýöne men öňünden ýa tutup barypdym. Yelizaveta Garaýewa bilen ýüzbe-ýüz bolup birege söz aýtmaly. Olam Aşyk Aýdym pirden Böregli bilen pata alyp baryp şo Harman näliň köşküne düşýär. Özüne gowun ýetýän oglan Aýdym aýdy bilýär, sadam çaly bilýär, göreşem tutup bilýär. Böregli şägirt de. Onuň
işläbi guradyk, birek söz atyp guradyk. Entek men teatr sahnasyna bir keşfem döretmänim, owa talip döwrümdi. Görüp otursam şol 5 sany oyun şu Moskva sapara gidýän eken, şu 5 sany oyunyň birem harman näle eken. İlkinji gezek men şu Moskwaň teatrına çykyş etmeli boldum. Aljyladym ilki başda bir. Soň öwrenşip gittim. Ýöne şol Liza Garaýewaň şoň tejribesi meni çekdi-de aldy berdi. Şolar ýaly güýçlü, zehinli artistler bilen sahna çykanda sen bir tejriben ýogam bolsa, entek öwrenşmediňem bolsaň şolar özleri alyp gidiberýän eken. Şo Liza Garaýewa da men şonu duýdum da. Onuň şo işleýän döwrümiz sähel bir ýerine bir sowuk salalyk bilen ýa sowurak aýtsaň gün saklardy. Näme üçin şonu ýüregiň bilen aýdyp bolmaýarmy? Çynyň bilen aýdyp bolmaýarmy diýip özü şoň ýaly sahnada bar lükkölügi bilen tokkolugy bilen şu sahnada öz barny goýýat da özü. Gapdalnak artistlerden hem şonu talap edýärdi. Türkmenistanyň halk artisti Elizaveta Garaýewanyň döretçiligini ýaşlygymdan gowy görýärdim. Täwäbi kiçiligimden men onuň radio ýyllardaky döretçiligi bilenem ýa teatr hem kino sahnalaryna döreden keşipleri men üçin tanyş şeýler bir uly söýgüm bar şonuň döretçiligini. Gazet işgär hökmüne hasam içkin gyzyklanýardym. Onuň ilkinji gezek men şu Elizaveta Garaýewanyň döretçiligini hakda söhbetdeşlik taýlamak üçin teatrdan öý salgysyny alyp şu Liza Garaýewa da diýilýär, Liza Garaýewaň öýlerine bardym. Şunu her döretçilik ýazýan habarçylaryň her kim bir öz häsiýeti bolýar da. Kimdir biri bilen söhbetdeş bolunjak bolany öňünden jaň edibem duýdurylyp men barjak sen iş ýagdaýyň nähili söhbetdeş bolmaga wagtyň bam diýibem aýdylyp barlýar ýöne men köplençi ýagdaýda düýdanty tütänden barıp söhbetdeş bolmaga has gowy görýän täwäbi şoň ýaly pursatda adamyň häsiýeti hem açylyp bilýär da. Döretçi adamyň häsiýeti bilen döretýän keşiplerine şunuň täsir diýen ýaly has içkin öwrenşmek üçin uly täsir edýärligi sebäpli şo gezek Liza Garaýewanyň öýlerine tütänden bardym. Gapyny kakdym olyny sirdem owadan keşiplerden anna odalam tanaýan. Gapyny açdy, onuň salam berip Elizaveta Garaýewa men tez bilen söhbetdeş bolmak üçin geldim. Şu eger wagtyňyz bolsa duýdurmanam geläýdim diýdik olyny. Gönümel häsiýeti bar eken, gönü ýüzüme seretdi de. Sen men hakda näme bilýän diýip sorag berdi. Onuň şonu Elizaveta Garaýewa siziň döretçiligiňizde men kiçilikden bir uly hormat goýup dinleýän artistim. Ol hormatymma siziň döretçiligiňizde. Siziň soňky tüýkülük sakkal etmez radioýuňyzdy men her keşde gaýamda gapdalynda radio goýup dinleýärdim. Keşip oýnaşyň bizi özüňe bendi etdi. Ýa-da karkara keşfiňizde şeýle täsirli bir taryhda galan keşipler bolup durka biz siziň döretçiligiňizde uly hormat goýup geldik diýip şuň ýaly aýdyk bolyny. Öz hakyna bilinýärligi üçin bir hili hä bolýar diýip onuň öýüne kabul edip törden orun berdi. Onuň şo wagtlarym Elizaveta Garaýewanyň saglygy onçakly gowy däl eken. Men törde oturyn olam o çunkuna otur tiýeti Petrag eken onuň şu kärdeşleri hakyna oýnan keşipleri döreden keşipleri hakyna umumyň döretçiligi durmuşy hakyna şeýle bir gurrun berýär bolyn ol hiç bir zady bir park gurrun berýän eken bir içkin şunun aýtýan täsirli gurrunlaryny dinlejek bolup törde oturan ýerimde tüýşeneklap gaýtjak wagtym etel alkamyna oturan milk galym. Oturan ýerimde pikir edýän şeýle döretçilige bir gaty ýokary sarpa goýup ihlas edip oturan adam bilen söhbetdeş bolup men şunu ýazaýan ýagdaýymda nähili bolar kaşy makalam. Men ýadamdan soň bu artist men ýazyşyma göwüni ýeterim diýen pikirler serme dolu da. Gelemden soň men ony ýazdym bir kaýda geçdi onuň jurnalna makala çykdy. Çykandan soň Elizaveta Garaýewa okap gaýtalanmajak zehinatly makalany okudum. Gowy bolupdyr, sag bolsun diýip aýdyp, ýokman gelsin diýip işgärleme aýdypdyr. Onuň menem aýbyr tähelçe bir zat ýazyp olar bir beýik artistler men barıp durmaýyn çekindim bir wagtda. Onuň
telefona men özümi çağırdı. Onun barsam ten gel hökman men hormat koyalım için çağıryan idi. Onun sonra tiyatrda iş yerine geldim ol kapıda garaşıp duran eken öňündäki kärdeşlerine araq jurnalla ýazan gelin näşi diýip şeýdip bir uly hormat koyup derece bagyşlap garşylap onun bilece kaptalyny oturtdy saçaň maşynynda ikimiz bir tabakdan naharya ýelip bilediydi. Bolýa Elizaveta Garaýewa diýip kaptalyny oturup hiç ýadyndan çykana. Elizaveta Garaýewa 1932-nji ýylda Daşoğuz vilayatynyň Bollumsaz etrawyna gullukçy maşgalada eneden ogulýa. Kakasy Sapar ağa şo döwürlerde etrap gazetine baş redaktor bolup işleýär. 1958-nji ýylda Elizaveta Garaýewa orta mektebi tamamlaýar. Orta mektepde okap beren döwürlerini ol eýýäm artistlik ýolunyň ilkinji ädimlerine başlaýar. Çünki şo döwürler mektepde hereket edýän çeper höwesçiňliň gurnagyna işçiňlik bilen gatnaşýar. Goşu koýar, tans edýär. Köpçüligiň öňünde el çarpışmalara münasip bolýar. Özüniň sınıpdaşlarynyň, mektepdäki bilokan ýoldaşlarynyň, mugallimleriň şol ilkinji el çarpmalary Elizaveta Garaýewany soňlugy bilen şuuru, artistlik uğrundan yürüyütü bilim almağa getirenler. Günlerin bir gününde bolsa Elizaveta Garaýewaň arzu edip ýören bir sahypasy bolýar. Türkmen halkyny belli artistleň biri bulan mektebine duşuşyk elýär. Artist bilen duşuşyk, onu da halyp artist bilen. Şol halyp artistiň heme öz çykyş edýär. Hemem şo mektepde artistlik uğruna höwes bildirýän çeper höwesçiňliň okuyan goşgularyny, aýdýan aýdymlaryny, edýän tanslaryna syn edýär, baha berýär. Ana şol halypaň nazary ilki bilen şo mektepde iň bir ezber höwesçiň okuwçy Elizaveta Garaýewa diýilenýär. Bu barada Elizaveta Garaýewaň öz ýatlamasam bar. Ol adam men çykyşyma gaty ulun berdi. Ol adamyň aýdan sözleri men sunuwata bolan höwesimi hasam artdyrdy. Artist bolasym geldi. Tele ýaýlymlarda çykyş edip joralamy ejem begen resim geldi. Men şeýle bir gowy artist bolasym geldi. Ejemdir kakam men artist bolmagma karşı çykdylar. Inni näme etmeli? Kime ardyň aýtmaly? Men bagtyma biziň çeper höwesçiňler topurmaz Aşgabatda gitmeli. Şo ýerde de çykyş etmeli diýen hoş habar geldi. Men begençimiň çägi bolmady. Neneň begenmejek? Aşgabatda gitmeli. Şo ýerde de halypalan giden toporuna gözüň düşmeli. Şo ýerde çykyş etmeli. Ullokan bagdakyry. Belki de artistligi okarýal okuw tapylar diýip umyd etdim. Ana şo döwürde Aşgabatda çeper höwesçiňlik festivalyna gatnaşyp beren günlemde gulawma şeýle bir hoş habar geldi. Molan Epet adynaky teatryň ýanyna ýürüýtü ýaşlary okudýan studiýa açyldy diýen hoş habar geldi. Men üçin gaty şoguna boljak ykbally. Men muňa biçak begendim. Harmanyal oýunyna taýýarlyk görüp ýörkäk, Harmanyal'yň bagyna girýän ýerim barda. Onuň şu ýokardan ýüpden atlaşyp, garadan ýokardan şeýle sahna bökýärdim. Onuň gaty beýikdenem bökmek kyn, ýaş oglanam bolsaň bir ýeriňi agartmagy mümkin. Menem Petrakdan bökäýdim-de. Bolin aýten geçen gerek diýdi, ýokardan böktüňä, şonu owadan boldy diýdi. Sen suwat ýalan bolýar diýdi. 1 metrden şey diýip bökün bolup toglanyp düşýän bol men ananamok diýdi. Benim
Elizabeth Qarayna dedim. Yokordan men bökümde dedim yaman kıyınçılık bilen böktüm. Bir gedek bollar, ikinci gedek mümkün bol. Şo bir ikinci gedek bolmalygy mümkün bir yerime ağırdarmy ham diýen dedim. Onu hem düşünýärdi bir gedek bol, ikinci gedek bolmaz diýdi. Görýärmi diýdi, siz özüňiz ayaýaňyz diýdi. Menem yok Elizabeth Qarayna kıynaw yokordan böküp düşäýmek, ödem gaty ýere bökmeliydim. Özüňiz gaty gowy görýäňiz. Siz daha ýöne bir zat diýlende ýöne keypini edip bermeli, aşyratyp bermeli diýdi. Ýaş oglana diýip. Ay şonu biraz gıýgyrşdyk. Ve bökjek geldim, olam bökersin diýdi, hani bökmesin göreýin diýdi. Ödi soňal talap kärtde. O käwat näme iş döwrü, dörejülük döwrü. Soňga tişgärleri biraz ynjygragam bolýar. Öz ynjygrag häsiýetlerim bardy Elizabeth Qaraýewaň. Käwat sahnada birden şo bir zady başarmasaň gıýgyry berýärdim. Gatrak ol gowluň hatyrasyna, sen işiň hatyrasy üçin gıýgyrýardy. Biz de moňa düşünýärdik. Käwat şoňaly bir aramyzda düşünüşmezligem bolardy. Onuň ol her bir sungatda bolýan zatda sebäbi şo jedel bilen birege bilýän zadyny aýdyp, onuň teatrda bir adam bardy, artistin öz göwnüne jaý bolmasa, edýän işiň daşyndan aýdylanna da şu öz göwnüne jaý bolmasa kyn bolýar. Öz häsiýetine, öz görüşüne göre edesin gelýän döwürler bolýardy, bolýan şonu aramyzda bir çekeleşigen bolardy. Şonu da şol soňundan ýene birege gatyrganan wagtlanmadan ýygynyň Elizabeth Qaraýewa sizin gaharyňyzy getiräýdim öýdýän. Bagyşlaň diýip bararsyň bolýan ýokla bir dörejiligi iş ahyry arasynda şuňar bolmaly. Her bir şägirt alan zatlaryny özüne kämilleşdirip, onu sahna çykmaly, sizin özüňiz kämilleşdirmeli, ýöne özüňiziň hem goşandyňyz bolmaly. Molumlaň diýen edip diňe sen bir zada uygun bolsaň, sen öz dörejiligiň ýeter. Sen özüňden çykarmaly diýip o zatlarym şoňal sırlaram aýdart da, kän bir şoňaly bir jedelleşen döwrüňem bir gatyrganşan, döwrüňem şonu bir içine salyp ýa bir gaharlanyp ýörmedi de, şoňa düşünýärdi. Bir zatlar döreçek bolýanyňa, şu işe ymtylýanlygyňa düşünýärdi. Şoň üçin ol berekella diýerdi. Türkmenistan halk artisti Suray Muratowa hakyna söhbetleşik taýlamaly boldum. Onuň şonu Suraya janam ýazgysyň näme suňgada adamlar bir-biri bilen baglanşyk kyllar, sen sada oruna bolsun, diýene bolsun. Hemmeti bir-biri hakyna ýene aýlanýar dolanýar dörejilik baglanşykly. Şunu Suraya janyň gyzy Maral Durdyýewa gurrun berdi. Şol meni şu ejem hakyna ýatlanany men Liza Qaraýewa hakyna aýtman geçip biljek geldi. Şol Çingiz Aýtmatowyň ene toprak eseresatyny oyun goýulýar. Şonu Elizabeth Qaraýewa tolguna ýenanyň keşfini jalanrýar. Suraya bolsa şu topragyň keşfini jalanrýar, göze görünmeýän keşf. Şunu şu Elizabeth Qaraýewa uruşda oğlunu ýitiren enäniň bir zarillap, aglap duran keşfini jalanrýardy diýe de tomaşaçylar ýöne boýur aglap dur diýip gurrun berdi-de. Suratlarym jurnalla beremede şol söhbetdeşligiň arasyna şolaň arhiv suratlaryny goýsa has şowuna düşer hem okujalara täsirli bolsun diýip Elizabeth Qaraýewa jaň etdim. Sizin Suraya bilen, Suray Muratowa bilen düşen suratyňyz barmy diýemde. Teatra geleýin, men öýde hemme arhiv suratlarymmy şu teatryň arhivine tapşyrdym. Baraýyn diýdi. Onuň teatra gelip aljak bolum, oňa da pasport bilen berip almaly eken. O şunu da şu ýanym bilen ýörep, siz bilýäňizmi, şoňa arkaýyn men kepil geçýän şu jurnalistdi diýip kepil geçýärdi. Onuň şonu siz näme üçin beýdiňiz diýip sorarlaryna men munyň suňgata bolan teýgesiniň ullugy üçin aýtýan, arkaýyn aýtýan diýipdi de maňa şoň ýaly uly baha bermegi meniň bir dörejiligimi, bir suňgata adamlaryna bolan teýgim hasam artdyrdy. Vilayetlara Mari, Daş, Şovuz, Levap, Balkan vilayetlerine sapara gidilerdi. O atlar bir aylık, bir ay uğrak gidiliyedi. Şu dayıhanlara oyun görkezmäge giderdik. Onun uzak yol, ulak bilen gidiliyedi. Bana diyerdi, hani bir kısan aydım aýtsana, hinglen-sene diyerdi bana. Elizabeth Qaraýewa. Onun benim bir kısan halk aydım, aýdyrdım, ödüm, aydım aýtmagyny gaty gowy görýärdi. Onun şu yolla
aydım aydardı. Özüm gowam sesi vardı. Bir görülen tanış oyununu sonra men habarçyn keşfini yerine getirýärdim. Lida Garayevada häkimin keşfini yerine getirýärdi. Şonu Türkmenistanyň halk artisti Sabra Taýyba bardy, Nur Muhammed Keşikow bardy, Türkmenistanyň halk artisti Welmurat Amanow. Şolaryň içinde şol taplanyp gitdik-de biz. Her öz ýoluny bize öwretdiler-de. Şol saparda döwrümem Lida Garayeva ýanyna çagyryp şo taýda da teatrda şo harmoniýaly ýene oýlanjagyny bilýär-de, bolun şo mewzum açylanyna. Şo taýda da ýene men bilen taýýarlyk işlerini geçerdi. Arasynda da men seni ýadadam ok däme diýip sorardy. Menem ýok, Elizabeta Garaýyna gaýta maňa kömek berýäňiz. Näme diýseňiz diňleýän, ne diýip bolsa sahnada şu aýdýan tejribeleňiz ulanor diýerdim. Ol berekella diýerdi. Döretçilikde şu meňdeşlik bolsa kän bir gowy däl. Ine bütün ömrüňe sen teatrda keşjanlandyr ýa-da eser ýa tapawut ýok, sadyret näme şunu meňdeşlik gaýtalansa üstünlüge eltmeýär diýip pikir edýär. Sebäbi ine Elizabeta Garaýewanyň döretýän keşplerini her haýsyna bir aýratyrlyk bar. Şunu sözüň üstü bilen adamyň hereketi, häsiýetini açmaga, gatyr ukyply hem şo tomaşaçyň özüni bir benni etýän tarapy, ine şol söze duýgu bermek, söze hereketi getirmek. Alaytada radio ýyllarda ol gaty çylşyrymny hem kynýagdy. Ine şu zatlaryň hemmesine de gaty ustatlygyny öz görkezip bilýän artist. Ulanırşy. Yandan otu we gülü aşgadan we içege kesellerini bejermekde. Soğuklama garşy we antiseptik serişde hökmüne ulanylýar. Taýýarlanyş usuly. Bir kağıt haltaçığı bir bulgura yerleştirip, üstüne 200 ml qaynaw suw goýmaly. Bulguryň üstüne berk yapıp 4-5 minut saklamaly. Günne yarım bulgurdan 2-3 gedek içmeli. Üstü yüklü maşin çara gılan işigine taklandy. Öýden näde geçe daşar çykdy. Besir görüp aldan çekip bolup gaýry şekilli. Ay, tutu, ey Allah'ım, kakası. Ha, näme? Çaraga aýalyň ýüzüne seretdi. Emma näde geçeden ses çykmady. Ol agaç ýugdan ýaly sanraklap eli bilen daşlaryny görkezdi. Çaraga ýerinden turup ardan zırady. Sonra çäpmeni egine atyp daşşykdy. Görse gyýdy besir maşin bilen goşlaryny getiripdir. Yeri evlilik midir? Bu ne boluş? Kaka, mene umukla geldim. Hey hey hey. Adamın işi gaýtsa burnunun suwy gözüne tamarmış. Hey dewlin. Sene koşum kolum bilen gelip süňwelin. Avray diýilýäne gyrkylan erkeş diýýändir köneler. Çaraga otulan oýunçyaly ýüzüni ýere salyp tamyň ýeňdesine urildi. Onyança bestir maşinen koşularyny sürüp başlady. Bestir ulugyýka ýaşany tonu koşularyny çekýänçe oň ýanyna ne ejesi ne de kakat geldi. Ece, kaka. Ne ýüzüňe ece diýýäň. Ne ýüzüňe kaka diýýäň. Ena taň farpa saklanýan bolsa beýle iýlen çykan bolmazdyň. Eýsem, gaýygymyz ýok ýerden men onu
Keypine şeyleyden nüreygeňiz mi? Wah, gıydım. Deňiňe duşuna bir sere dağırın. Hi, sen ýalyp buksasyny alyp. Wah. Bolmasa hi maslahatlaşsaň bolmaýarmy? Beýle de bir kaka başlyk bormy? Ýene taň saňa ýamanlygy ýokdur balam. Geňeşäým elekeniňde. Beýle akıllı başlı bolýan bolsa, İğrer dir giyjaksam, öýüne mihman bolan adam akıllymysın da? Menim iýlen çykanmysym. Sizentek näme digin bir soraň ahyry. Ol bir öýden çykyp giden soň, dolanyp gara berjek gumany ýok. Bir görseň, çopanlaryň kydam konsert berdim diýe. Başga bir günem bolsa, paxta meýdanına çykyş etdik diýe. Öýe gelenem, şu dutaryn kazak otyr. Üstesine de on gelim gidimem, adam meni hasta edecekler. Amrucumu dar eder ýaly bolsa, menim beýçip ýürmäni derece bilen boga. çaraga näde gece biri-biriniň ýüzüne tere düşdiler de öz otoglaryna gitdiler. Radioda sen näçe şu durmuşa ýakyn gürläp bilseň, şol onun bir mikrofon nähil duýmaly, nähil gatyrak gürläňde daşyrak durmaly, çala gürläňde golaýrak barmaly. Şu zatlarym öwredýät de özüm gatyken şu radio oýunlaryna kän çykyş eden öz çykyşlarynam dinlerdik de biz dogrudan olanky üpüt göçüp gelip durda. Ýanky şu diýen talaplaryny etmeseň yalan bolýan eken. Onuň bize düşünürdi. Yalan mordurar, dinleýijiň gulagyna ýakmaz sesin. Sesin hem ýakmaz. Ýanky şu umumy oýunyň özüm şolara ýakmaz diýetde. Şo taýda onun mäş artist gatnaşýanam bolsa, içinde biriň agsasaň, sowuk salalyk etseň, şo oýunyň derejesini pese düşürýär diýip şolar ýaly maslahatlar aýdardy bile. Yürtüm min hoğvana min servi kamat boylarıňan güllün peşe şari yaraşıp dur acı bırakat boylarıňan güllün peşe şari yari yaraşıp dur acı bırakat boylarıňan. Maksat? Ahi, sen onu nereden tanıyarsın? Sensiz kadar yare ursun canim. Akvalım dinim imanim kalsam hormat boylarıňa akvalım dinim yar gil imanim kalsam hormat boylarıňa. Edil öňkü bolsy, ütgen ýeri ýok. Şol öňkü gözleri. Uy, o meni göreýdimi? Maňa seredýän ýaly. Ýok, görse de tanymaz. Men näme tanar ýaly boldummy? Maksatdan aýrylanyp bäri ne külpetler başyma düşdi. Duşmany geçen serdary duşanyň bäri men gören görgüými it görse göz agyryr. Ana, yine maňa seretdi. Belki meni görýänler. Ýa-da ýok, görenok. Aýgyr, özüm oň gözüne görnäýsem. Ýok, olam bolmaz. Günem boyun alsam.
gören aşık pida bolar ilim günden yare cıda bolar Mağtım gül yari gida bolar Dil kiramat boylarına Mağtım gül yari gida bolar Dil kiramat boylarına Mağtım gül yari gida bolar İlk gelen döwürlem diye, okuwa gelemde diye, dilim ağırdı diye, geplemeye duran yerimde kıyın gurluyadım. Onun şu yürüytü maşıklar var da, dil maşığı, doğdok maşığı, dem alış maşığı, şu zatlarım köpürek edin. Men şunu ödüm, zahmetim bilen kazandım. Elizabeth Qarayvan şu sahna dillip, sapagam var da, şu gürlöşü, şoň aýdýan sözleriniň bir harpam eşitilmeýän galmaýady. Şoň gali şeýle arasda gürleýärdi. Şo zatlarym elmedam diňe okuw döwrüne däl, işleýän döwrüňizde şol maşyklary edin, dil maşygyny, dodok maşygyny, dem alys maşygyny elmedam şu wagt özümden taliplemede aýdýarsa, şu adam şo maşyklary edip ber, gaýtalap ber. Dogrudanam şo diýen zatlaryny indi seredip otursam, şo wagt biziň ýaşlamyzda bolmaly Elizabeth Qarayeva. Bizim var oğlanlyk, ýaş oğlanlyk. Indi şo zatlar dogrudanam, indi özüm şu wagt şo maşyklary edip gelýän. Ol bir şo maşyklary öwrenşoň isleseň, islemeseň ýerden turaňda enlik bolýan ekenne özüň şo maşyklary edip berýän ekeni. Käbir artistin sesi eşitilmeýän, käbir sözler eşitilmeýän galya, käbir sözlemler eşitilmeýän galya. Ýöne şo maşyklary ýerine ýetirdiň. Ähli söze däl, harplar eşitilýän eken. Şoňa men gaty şu anam bilen aýdyp biljek de, şu wagt özüm talap edýän okuwçylarymdan şol maşyklary hökman ýerine ýetirin. Sebäbi durmuşdaky ýaly aýtmal diýilýär-de bizden talap edilýär. Ýöne sungat derejesinde bunu durmuşdakydan birazajyk gallyryp owadanlap sungat derejesine ýetirip aýtmaly sözlemi. Edil durmuşdaky aýtsaň ýetmeýän galmagan mümkin. Şo edil durmuşdaky aýdyp onun birazajyk howalandyrmaly, götergi bermeli, azajyk. Türkmenistanyň halk artisti Jumaý Almuratov fakyny töhfetçik taýlamda şol şeýle gurrun merdide men 200-den gowrak radiony goýdum. Şonuňam deň ýarsyny Elizabeth Qarayeva oýnady, şo keşip janlanyrdy şol oýunlarda. Şonuň bir aýratyn bir şeýle bir berilen ýa-da teatr sahnasyna, kino sahnasyna olaýam tomaşaça görnüp duran keşipler islenik artistlerem bir taýarlaşyp, türgeleşip geçip keşip janlanyrdy bilýän diýe ýöne radio oýunyny rejissor näil güýçli bolanyny da artist güýçli bolmasa sen ondan hiç ýyly keşip taýarlap bilen aktiv aýdypdy da Lida Qarayevanyň şoň ýaly bir tungoto şeýle berilip oýnaýanlygy men şonuň töhfetdeş bolan pursatlarymda şeýle göz ýetirdim da tungot diýilýän zadyň gaty beýik zatdygy tomaşaçyn özüne baglap bilmeýän aňyrsyny gaty uly zähmet emem tebigi berilen dehiniň balygyna göz ýetirdim. Howa Elizabeth Qarayevanyň ýatlamalarına ýene bir sahypa bar. Olam teatr uğrunun okuwa giren ilkinji günlerini onun şey deyip sorayalar. Aýtsaňyzlar, näme üçin siziň adyňyz Elizabeta? Siz türkmen maşgalasy ýaly. Egerde gizlensir bolmasa aýdaýsaňyz diýip menden soradylar. Menim şeýle jogap berdim. Ýokla, gizlensir ýok. Men kakam okan döwründe oň mektebinde bir dinan mugallim bolupdyr. Elizaveta Sergeyevna atly. Ol günlerde bir gün kakama şey diýipdir. Bilýärmi näme? Sen men agama juda meňdeş.
men ağam frontda pat boldy. Megerem şoň üçin bolsa gerek, seni göremde hemişe men ağam ýadyma düşýär. Günlerde bir gün omgolluma avtolog helakçylygyny sezewar bolup wefat bolýar. Şonda kakam eger qyydym bolaýsa, adyny Hökman Yelizaveta'da qarnyp öz-özüne söz berýär. Ine şeýdi men adym Yelizaveta bolýar. Ejem bolsa men adym hemişe Nurcemal diýip tuturdy. Yelizaveta Qaraýewa şo monologlary aýtmagy gaty ökdetdi. Şol monologyň içinde bir ödeni bar. Şonu tapyp, şonum ýüregiň bilen aýtmagy başarmaly. Şol özüň näçe çynyň bilen özüň aýdýan zadyny anansaň, dinleýänem ananar diýip şular ýaly aýratynam işiň daşyndanam biz bilen işleýär-de. Şoňa wagt tapyp sebäbi nämen aladas ne diýen eken, şo geljek neslin aladas ne diýen eken. Özünden soňkulara miras goýmak üçin, özünden soňky şägirtler galdyrmak üçin, onu da ýöne şägirtler hakyky şol ýygyny dowam etdirebiljek, şo dörejiligi sunwaty ösdürebiljek şägirtler döretmän aladas ne diýen eken. Bernard Alban öýdüp bir oyun vardı, sonra Yelizaveta Qaraýewa Bernardan keşfini oýnaýdy. Bir toporam qyýyllary var, şo qyýyldan biriniň keşfinem men ýollaşym Ejeway Kasymowa ýerine ýetirýärdi. Özüm gatnaşmasamam, sahnaň gyrasynda oturup şolaň taýýarlygyna seredýärdim. Onuň şu bir gün Ejewaýa bir qyýgyrýarda, şu gatyka aýetdi, sen näme içinde janyň ýokmy? Sen özüňde bar, sen näme ýaltanýanmy, ýa özüňi aýaýanmy? Sahna çykdyňmy, çynyň etmelip şu Ejewaýa qyýgyryp Ejewaýy ağlatdy. Menim bir erwet bolýar ýygyrdasyň gelen hatda. Ýöne düşünýärdim men. Ejewaýym doğrudan tijenini sonda men özüm gözüm bilen görüp oturna, ýanky oýnaşyndan başgaça oýnap başlady. Tijenip hakykata ýakyn, şu çyna berimsiz edip şu ağlamalarına ağlap, qaharlanmalarına qaharlanıp, gülmelerine gülüp, şoňa bir hereketlerem bir hili ütkä berdi, ýaşlaň aladasyny ederdi. Taýýarlyk döwründen soň çykardyma ýanyna çagyrardy, bir düzediş bererdi, Hökman. Ýogsa indi bir ara kesmede öýlenlik edilmeli, diýin salmaly, bolyn ýok, şoňa da ýaltanman, galyp biz bilen işlerdi. aşık mağşuğuna yetişer mi kan? Boğuşar mı kan? Yarından ayrılan
Gelme! Men aydım aytdım Kakacan. Ey Allah! Ey Allah! Kakacan. Kakacan. Ah deydem. Ne oldu? Ey Toğu! Men göwnümden turjak boldum. Sase ötü gowur yaňa sen. Namusyma diňe saklanýdym. Görnätdi. Kakacan. Yürüydüm. Yelizaveta Qaraýewa bilen ýüzbeýi söhbetdeş bolamyzda men aýratyn şoňa sowal berdim de Sungodyň lehen artisti da Altygarlyk diýlenine. Şonuň öňünde bir kakasy hökmünde o da Sungot diýlen bir beýik aýdym Sungodyna bilen töýgü tesasyna şol karşılaşan fırsatlary var da şunu sorak verdim. Niye dip şoň ýaly beýik artist ile oýnap bileňiz keşipde diýip sorak beremdi. Men sahna çykamda diýäde artist bolup kesip janlanýar ýalygym ýadyma düşenek. Men şo durmuşmy diýip hakyky öz ykbalym ýaly kabul edýän edi. Sebäp Sungoda hakyky berilmegi özü şoň ýaly täsir duýgular başdan geçirýär. Ine şol ýanky mukamyň sirkina filmi bir türkmeniň durmuşyna ýazylan ajaýyp eserde ol şunu meşhur kompozitor Nurhal Mehmetowyň ölme gitmez sazlary. Eseriň ýazylşy sebäp ol eserler näçe ýyllar ýaşap geçdi de tomaşaçyny özünden daşlaşdyrana. Sen şunu gör, ýene 5 günden ýene gör, sen täzeçe pikirlenir. Täzeçe durmuşa iterýär. Biziň şeýle aýdym Sungodymyzyň taryhy nähil çylşyrmly ýollar bilen asırlar aşıp gelmegi. Kinoda diýär tazyň madasam matyr, adasam matyr diýär. Ana hakyky Sungot diýilýän zatda hemişe madasam, adasam şo lezzetema. Ene şu zatlaryň ýükün çeklenligi üçin hem hemişelik galýan eserler döreýärdi. Hadi, gör. Kaka, can kaka, öldürme. Men ýazygym ýok. Ejem pakyrdan düşýän. Men arassa. Erkek bilen diýilir. Aýdym aýtmak ýazyk gelmi. Namus getiren Sungo. Özüň ýerine bilen dur. Başına dönün. Düşün. Aydın sahsız olup bilemo. Allah kursağıma koyuptur. Nazır çizmeyin. Nazım, ömrüm, namusum, hoşlarım, büyütme. Nenin edip dönsün, yıkılaydın. Tohumumda märeke uyman ayal yok. Bolmam. Ejiňiz oňup ýörün. Senem doğmamış. Ay. Hadi.
aydım, deyir kalkım. Aydarın aydım, iyiyle çıkıp aydarın. Öldür! Kalkacağım. Kalkacağım. İkiniz terk edyen. Eşdiyeniz mi? Terk edyen men oğlamda görünmem. Ölüyorsam görüneyim. Can kalkın. Mukamın sırrı kina filmine karkaran keşfini yerine getiriyedi. Onu da altı qarlif kakatının keşfinine. Şolar ýaly adam bilen bir kino düşüp öwrenmek, şol ýanky bize gurrun berýärdi, şo film alınıp ýörke, şo aýdym aýdýan ýeri bar, şo ýarşylýan ýeri. Şo taýda altı qarlif meni şeýle bir gyssyat diýdi. Men aýdym aýdýan ýöne diýe dutar çalyp bilemokdum diýe. Onuň şu öz diýe eline dutar alyp diýe altı qarlyň edil çalýan ýaly görkezýät diýe. Öz dutaryň bir kakawlary bar da, şonu gawat getirmeli. Perdeler gawat getirmeli. Diňe bir aýdym aýtmagam däl. Şonu bir gaty kösedi meni altı qarlyf diýe. Özüm hem diýe şu edi bilmeýänime de başarmaýanyma da namys edýärdim diýe. İçim it ýertýät diýe. Ýöne özüm öňümde maksat goýdum diýe. Men şunu edi bilmesem çöregem iýmenlip diýe. Soňundan şeýdip öwrenişip şu qaytalap şeýdip barmaklamyň uçy yara bolar gider diýe. Şeýdip barmaklam agyryp gider, dutaryň kapagyna qadap diýe. Şol derejede şonu çalýan ýaly edip aýtmaly adam. Görýärse Mukamyň syry kino filmi. Şonu her gedek göreňde de täzeden görýän ýaly. Sebäbi ulusun got bolanna her gedek göreňde bir täzelik tapýan. Sebäbi ol umman ýaly gidip otur giň, çuň bolýar. Şol dogrudan ham şo Yelizaveta Karaýewaň şo keşfinde de umumy şo filmde de bir gutornuksyz manylar ýatyr. Ente aýdym eşdemek, şek dutaryň kirşini. Can, hayra karkara.
gelme Karkara. Ine şu atky döwrümizde berkarar döwletimizin bagtyarlyk zamanasyna Mehriban arkadağımızın turwaşdan ýoly goýan halipa şägirdlik mukaddes ýoly ine şu ojakda Molanepet adynak talipler teatryna dowam edýär. Çünki bu ýerde Türkmen teatr sunuwatynyň düýbün tutanlaň ägirt halipalaň onlarçasy ýüzlerçe zähmet çekipdi. Olar şu teatry, şu owadan binany ruhtaýdan juda bay, mehirli binany öýleriniň ikinji öýü diýip atlandyrypdylar. Olaň ikinji öýünni öýleriniň ikinji öýü etjek talipler bilim alýarlar. Bu bolsa Türkmen teatr sunuwatynyň mundan beýlegem pajarlap ötjekdiginiň alamaty. Biz şeýle ajaýyp zamanada sunuwat dünýäsinde medeniýet ojagyna halipalar ýatlap zähmet çekmäge, işlemäge, döretmäge, döredip berýän şeýle owadan şertler üçin, mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan belent maksatlary hemişe we hemişe diňe rewaçlyklary wetlensin. Sunuwat tutýan halkymyza geçmiş taryhyna hormat goýup, milli gymmatlyklaryny gorap bilýän halkymyza da şonuň üçin geçmişde ýyl goýan beýik halipalarymyzyň şöhraty beýgelip teatr kugünümizde çelli gelip ýetdi. Ine bu zatlaryň aňarsam teatr kugüny Mehriban arkadağymyzyň tagallasy bilen milli mirasymyzy öwrenmek, sunuwatymyzyň geçmiş taryhyny öwrenmäge giň ýollar açylyp hasam dawaralanyny, beýik sunuwatymyzyň hasam dünýä ýüzüne dawarlanmagyna giň ýollar açyp olu tarpa goýan Mehriban arkadağymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Teatr sunuwaty bolsun, aýdym saz sunuwaty bolsun, nakkaşlyk sunuwaty bolsun, hormatly prezidentimiz gaty üns berýär. Bizem şu hormatly prezidentimizin anamny öýdär, Türkmen halkyna, watanyna manasyp şägirdler ýetişdirmek üçin elimizde bar neder. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İl bähwetli, ýurt bähwetli alyp barýan işlerine uly üstünlikler arzu edýän.